Hormatly vatandaşlar, şu gün 2022-nji ýylyň 4 sentýabr hepdäniň ýekşenme güni. Siz demokratik opozisiýa kanallaryna hoş geldiňiz, hormatly vatandaşlar. Bizim şu günkü temamyz Türkmenistan gününden informasiýa tarapyndan garanqa ýerler. İnternetleri ýapýarlar, ýollar açanoklar, Gurbanuly öz propagandasyny güýçlendirýär. Çıkarılan idiot dil görkezmelerini ve idiot kararlarını möçber gününden köpelýär. Halkymyza basışları güýçlendirýärler. Atasy bilen ogul ikisi Türkmenistany 16-njy asyra eltip barýarlar. Türkmen halky haçan 30 ýyllyk uwkusundan açylar. Gelin şu barada biz gurulun edelim. Hormatly vatandaşlar, men gurulun başlamakam, sizin bagşlamak sorýan. Men bir näçe wagtlar işledim ve öz firmacym bar, şoň meselelerini çözmeli boldum. Şoň üçin men komandировкада boldum, men çykyşlar edebilmedim. Inni nesip bolsa çykyşlara biz günde diýen ýaly çykyşlar eder ve öz alyp barýan işimizi güýçlendirer. Aktivistler bilen, alaytada dewlet aktivistler bilen. Hormatly vatandaşlar, gelin seyrederin Türkmenistanda näme üçin interneti ýapýarlar? Kim şonu ýapýar? Kim şonu görkezme berýär? Näme üçin şular interneti ýapyp halky garanqyda saklaýar? Gelin şu arada biz seyredip geçelim şu mesele. Eger sizin öz pikiriňiz bolsa, kyn görmän kommentariýada ýazyp bilseňiz, men şu kommentariýaryň käbirlerini size okap bereyim. Hormatly vatandaşlar, ine internet ýapýarlar. İnternet Türkmenistanyň dören 91-nji ýylda, 92-nji ýylda konstitusiýa kabul edilenden bäri internet ýapylýan bolýar. Bizde diktaturyň durmuşyny internet hiç wagtym dol şertde Ýewropada ýaly, beýleki döwletlerde ýaly, Özbekistan, Gazakistan, Kyrgyzstan, Azerbaýjan, hatda Afganistan ýaly internet işlemedi. Näme üçin şunu diýerler? Näme sebäpli interneti ýapýarlar? Diňe bir sebäplerle bir näçe sebäpler. Gelin şolara seyredip geçelim. Birinjiden Türkmenistanyň için bir informasiýa çyksa, şol informasiýa gizlin, şunu hiç çykmaly halka basışlar edip gorkulyp saklaýarlar. Sebäbi çykýan informasiýa diňe erbet, gowluk ýok. Yalan Vatan programmasyny diýen zatlar olar başga planetada ýaşaýarlar. O ýerdäki işleyen adamlar başga planetada çykyş edýärler, ýöne Türkmenistanda ýaşaýarlar. Çykyş etmeli bolanda ikinji etaja galanlar taryalky bilen başga planetaga gidýärler we şo ýerde çykyş edip ýene-de bizi şo durmuşy görkezýärler, Türkmenistanda ýok durmuşy görkezýärler. Ýene ikinji etaja taryalky gaýdyp gelip düşüp Türkmenistanyň içine girýärler. Şonuň üçin şol yalançyklary, şol yalan zatlary, şol bolmaýan zatlary şo ýerde prezidenti görkezip ine şo vatan programmasynyň propagandasy, laytada gara propagandasyny edýän adamlar ine şo vatan programmasyny işler. Bul ýürüýtürleşdirilen propaganda puşka diýilýär Berdimuhamedowyň. Şol propaganda ýaragy bilen halky gorkutyp saklajak bolýar. Hatta Türkmenistanyň içinde daşynan prezidentden uly adam ýok. Serdar bilen Gurbanuly iksan kezzap Berdimuhamedowlar şolar bolmasa Türkmenistan ýykylýar. Asman parahat bolmaýar. Türkmenistanda mundan beter kynçylyklar bar. Inniki bilen mundan gowy bolmaz diýip bir bolmajak düşünjeler düşündirip bizim halkymyzy uwkladyp diktatorlar ine bizi 16-njy asra alyp gidýärler. Başga sebäbi näme? Başga sebäbi häzir dünýäde internetiň ösmegi bilen, sosial ulgamlaryň ösmegi bilen, Facebook, TikTok, Imo, WhatsApp, ýene bir günne täze sosial ulgamlar çykýar. Şo ýerde adamlar videolary, audiolary, gepleşikleri, durmuşlaryny beýan edip görkezip diňişdirip bilýär. O bolsa gaty, hoply rejim üçin. Näme üçin? Türkmenistanyň içiniň ýagdaýy türmede ýaly. Türmede ýaly internetem ýok, türmede ýaly hiç mümkinçilikler ýok. Türmede ýaly istenen adam alyp usylyna basyp goýýar. Hakyky türmälik diýerler. Bu türmeden hakyky türme jinayetke ýerler. Ine şunu görkezmeli. Bulan esas maksat şunu görkezmeliler.
ve başka devletlerde de ýagdaýlar kyn. Ine Türkmenistana uruş töwüş ýok, gowy dip ýa Allah saklaýar. Inanam. Ýewropada önemin Fransany aýdym men şu deşi bolsaýmyk Fransada. Protestler günnede bar. 70 milyon halk var bärde. Günnede bir zada bir kiçik topar çıkıp öz nägeligini bildirýär. Olar tutup akydýan, elini gaňryp bir atýan ýa urýan adam ýok. Näçe sebäbi konstitusiýaň esasyny bir zada düşündirjek bolsam, protesta çıkıp düşündirýär. Sen ýek özüňde sen ýaly nägelik bildirjek adamlaryň üçüp aýdýan, ine şonu hökümet sen işleýär. Jurnalistler derhal ýaýradýar, ýa kinoçular, informasyon kanalları ýaýradýar, hökümete ýetýär şu. Bu tarapdan ýetmese, ofisial ýa-ni informasyon kanallardan ýetýär we hökümet şonu ýa-ni öwrenip, şu meselelerini we çözüklerini tapyp, şol adamlaryň nägeliklerini kanagatlandyrjak bolýar. Türkmenistanda bolsa egerden protest etsen ýa manifestasiýa etsen, hökman şu Berdimuhamedow aýrylmaly, şoňa garşy, hökümete garşy, döwlete garşy ýene-ordat. Näçe şuraya ýol boşup pikir edýär? Berdimuhamedow ýaly. Sebäbi biz olar saýlamadyk. Olar gowy ýaly. Olar A harpyna şermenine kezzaplar. Olaryň gowy düşünýär şu. Şol ne adamyň nägelikleriniň goýan meseleleri şolaryň hiç wagt çözüp bilmejegine de göz ýetdi. Şondan şu meseleler galmasyn. Galaýsa biz çözmeli bolup, bizim ukuyumuz ýok, bizi halk saýlamady, biz iň ukyply adamlar däl diýip gorkup şu informasiýany düýünden ýatýar. Mundan başga esasy ýa-ni esaslar bar. Men käbirini aýdyp çykdym. Mysal üçin internet näçe ýapýarlar? Daşyndan Türkmenistana informasiýa gelmedi ýaly. Opozisiýon hereketleri görmedi ýaly. Gurbanowyň çykyşlaryny görmedi ýaly. Beýlek aktivistleriň çykyşlaryny görmedi ýaly. Adamlar uýkudan açylmady ýaly. Ýa-da Gurbany Fransaň durmuşyny öküp, Türkmenistanyň durmuşyny öküp diňişdirmedi ýaly. Daşyndaky adamlaryň bakly durmuşyny görkezmedi ýaly. Şol içinde adamlary uýkuda, garankyda bir taama salyp onuň sferine üçýär. Ine Türkmenistanyň hökümetiniň iksan kezabyny edýän işler. Sen türmede sen bolsaň on kä wagt eline telefon alyp bolýar, satlyp bolýar, para berip dady jamet bolýar. Ýöne Türkmenistanda kä wagt internet ketýärler olum ýok. Türkmenistanda konstitusiýa işlenýär. Hökümet ýok. Dolu tozdurdular hökümeti. İksan kezap. Konstitusiýon ýa-ni demokratik institutlar işlenýär. Parlament işlenýär, adalet ministrleri işlenýär, prokuratura işlenýär, sudlar işlenýär, polisiýa işlenýär, MHM'ler işlenýär. İşlenýär diýende konstitusiýaň esatyny edýän borçlaryny eden oklar. Olar diňe bir adama seredip, şoň agzyndan çykýan kararlar edýär. O döwlet däl. Paçalyk. O bir tan kezzap. Hemmeleri ýa-ni azyjy kanun bilýänler aýryp, özi ýaly kezzaplar, pisler tap halkyň içine öňe goýup, olam gorkuda saklap edýän işler. Gerekmedi şuraya Türkmenistan? Yok. Edir şunun alyp barýan, şu bandit hökümetiň alyp barýan işi Türkmenistany östürýärmi? Elbetde yok. Türkmen halkyny östürýärmi? Elbetde yok. Onda kim östürýär? Gelin şu meseleti geçelim. Berdimuhamedowyň ýegenleri, dogunlary, budolary, öýleri Berdimuhamedowyň çüýrük tohumy ösýär. Türkmenistanyň halky gün-günden garyplaşyp, gün-günden agyr durmuşa ýa-ni otýar. Gün-günden Türkmenistanyň halkynyň haklary agyr otýar. Olaryň haklary bolsa gün-günden köpelip, baýlyklar köpelip otýar. Ine bizim ata-babalarymyň bize goýup giden tebii baýlyklaryny bul iksany kezzap alyp satyp 80%-ni Gurban Gulyň personal şoduny goýup, öz huzury şoduny goýup, pullar dagydyp, galan 20%-dan onu muny gurýanyp o ýerdenim ogurlap, bular baýak dip otýar. Biz bolsa 45% halky daşyna gidip, daşyna eşek ýaly işläp, gulçylyga ýerip, mecbur gulçylyga ýerip,
Türkmenistan'a öz garyndaşlaryna pul berýär. Egerde 45% giden halk bolsa, galan 55% halkyň 80 bölegi, 80% bölegi şu mümkinçilik bolsa şu Türkmenistana gidecek. Diýmek, Türkmenistan'a adamlar yaşamanı isteyen oklar. Türkmenistan'ın içindeki şertler adam için näl, adam yaşar ýaly şertler. Hatta prokuroru kaçkıça korktu. Raşid Meriyev'den başla. Hemme kaçkıça korktu. O näme beýle döwlet bolýar? O näme beýle Türkmenistan ösýe, haçanla öz halky içinden kaçıp gitjek bolýar bolsa. Öz ata watanyny terk edip gitjek bolýar. O näme Türkmenistan ösýämiş? O näme Türkmen halky ösýämiş? Haçanla her bir adamyň arzuwy Türkmenistandan çykyp gitmek. Şu meniň aýdýan soralarıma jogap berildiňiz kommentariýalarynda. Men size sağ olsun aýdar. Hormatly vatandaşlar. Indi şu ata-ogul, ataly ogul bize näme etdi? Bize hiç zat etmedi. Bizim hemme zatlarymyzy aldy. Bu ýönden bizim haklarymyzy alyp gidip otýar. Onu çıkaran bolýar, onu işten işe goýan bolýar, muny aýyran bolýar, muny bunun esas maksady şu saylap seçip pisler çıkarıp, kezzaplar çıkarıp, yallaklar çıkarıp dine öz aýdýan sözlerini etdirmek üçin konstitusiýa bolsa Urbanul da konstitusiýany dikilep beren ok, üstünde güçlep oýnaýar. Onam oýnap ýa-da öz triyek muzykantlar çağırıp şolar bilen bile oýnaýar. Men diýjek bolýan şul bolýan problemlaryň esasy problemasy biz Urbanul. Bunu bizim TV gaýtlarymyza ogurladylar, ogurlap otýarlar, imsin otýar. Bular bizim haklarymyzy bozup interneti ýapdyrar, garynkyda oturýar, imsin otýar. Bular bizim 45% halkymyzy daşyna kogdular, barın şo ýerde işläp, bul bolganda Türkmenistana pul berýär diýip, şo gelýän pullardan bular ogurlaýarlar, onda da imsin otýar. Bular azyp aýny prezident wezipesi, ýolbaşçylyk wezipesi, bizim tohumumyzyň wezipesi, tohumlyk bizimki diýip, ýa-ni saýlaw geçiren bol bütün dünýäni allap, bizim seslerimizi ogurlap, öz öllerine ses koyup, yani 75%, 72% allap, öz ölünü, yani bütün dünyada açık sayıları geçti deyip öz ölünü sayar. Ondan da biz durmuyoruz. Men size bir soru koyayım. Näçe bizim durmuşumuz gowy bolsun? Näme Berdi Muhammedowlar bizim için işleýär, ya biz onu sayladyk mı? Elbette yok. Näme ol paraxorluğun duruzup, kezzapçılığın duruzup, öz garyndaşlaryna seni basaryn, seni eýderin, beýderin diýip käýär, halkyň hakyny gorar mı? Elbette yok. Onda biz näçe şulardan gowula garşmaly? Näçe biz otýar? Näçe biz ine çözüler, ine Gurbanow, aktivist, Farhat, Akber Sapar ýene bir galar jalaryny mahrum eder. Bizim görür, şol bolarmy bolmazmy? Bizim Amerikan fiýinçi diýip, ýa oturur diýip pikir edýär. Pikir etmeň, bir ýere gelip size bir zat etber. Haçanla sen öýde oturumda, pul gerek bolsa, gidip işleýän ýa gidip bir zelk edýän, ýa bir zat edýän, öýde gelen o, öýde bir ýere gapyň kakyp, "Me doganjan, sende pul ýok" diýip beren o. Elbette ýok. Haçanla sen öýüňde otursaň, çürük etjek bolsaň, un gerek. Unu edip magazyndan alýan sen. Öz unuň özü gelen o, bir gapawyk gelen o. Elbette ýok. Un getirsen, çürük yapsam, çürük var. Şunu ýaly azatlygyň, şunu ýaly gowdurmuşam. Sen hereket etsen, bar hereket etmesen ýok. Her kim pikir edýär, ay bu Gurbanyň diýen zatda hiç la, men ine häzir muňa para berin, muňa para, bu tanşylar, oňurarsyň. Edil şomun, ýa-ni bir skemasyny düzersiň, şomunun skemasyny. Edil 30 gün geçer şu skema ýykylýar ýene. Näçe? Sen o skema paraxorlukda işlemek. Ona aýarlarly işlem, buna aýarlar, bu paraxorluk gider. Biz size şeýle bir skema berjek bolýar. Demokratik skema. Birinji bilen sizin ykdysady hukuklugyňyz. İkinci siyasi hukuklugyňyz. O diýmek, istendik wagtda ses berip, sen aýyp bilen prezidenti. İstendik wagtda häkimi, departament polisiýanyň ýolbaşçyny,
Hemen yol boşluğunu ayıp bilýär. İstendik wagt üýüşüp ses berip sen ýa-ni ýollary ýapdyrmaga aňyrda dursun. Türkmenistanyň kanunlaryny götürip bilýär. Prezidentde, parlamentde sen ine ona siyasi hukuk diýilýär. Hiç kimseň siyasi ýa-ni haklaryny almaz. Onu konstitusiýa we Türkmenistan goýar. Senin sosial hukuksyzlygyň haçanda sen birden bir gün işläp birden bankrot bolsaň o gidip ýa-ni saraýda özüň asmaly. Ýok. Sana hökümet kömek bermeli. Sen eger bergiň bar bolsa hem geçmeli hökümet. Huzur berilen ma bolsa sana mümkinçilik döredilýär, kredit alar ýaly, kreditlenam ýa-ni şol adamny berip ýuwaş-ýuwaşdan özer ýaly iş tapynçan, aýak alynçan sosial kömek gelir ýaly. Sosial kömegim $10 da o pensionerlere berilýär. 400, 500, 600 dolar aýyna berirler. Seninle problemi bolmaz. İstendik döwletine gidersin. O ýerde pasollar seni izinden algar. Jaňa dersin, o men jaňa düşmýär Türkiýede giýje 3 de jaňa diýen Fransuz pasol trubkany alýar. Men ýagdaýym şeýle diýsem, güni hereketler edýär. Biz günni baryp kömek alyp bilemez o pasolçylardan. Hudaý saklasyn. Ine şu ýaly durmuş biz size hödürleýär. Biz sir parafoluk edip ýa-ni ýok yerden ılgap goňşyndan karda alyp gidip biz birimizden kardanmalylar. Onu ýürüýte finansy institutlar we banklar. Sen uly kreditlerin we jaý almak, ýa-ni maşina almak kreditler we потребительский, ýa-ni zat almak kreditler. Gysgaly bir 20 000 gerek toý etjek bolýan, beýlek etjek bolýan 50 000 gerek gidýän bankdan alýan. Geçirýän merakany ýuwaş-ýuwaşdan düzýän. Onun üçin banklar bar. Banklar 250 görnüşde operasiýalar etdiler. Olar şu bir 5-6 görnüş edýärler. Konvertasiýa, puluny saklamak we pul bermek. Ýene şu meňzeşnakda. Galan operasiýalar edilenok. Galan bankyň mümkinçiliklerini urunup bilen dok biz. Olar yeterlik ýagdaýda däl. Ine şu ýallalar, mundan başga da ykdysady ýa etlendik wagt sen ine firma çylýan ýa potroçylyk bilen hiç kim ellemez. Ol şekildem bestir boldy. Egerde biri ýalňyş sana para alyp ýa gol şekilde ol ýatyrlar. Ýöne deňlikde utup auksiona alynmasaň hiç kim ellemen haky ýok. Men özüm Türkmenistanyň şäherine geçiren auksiony yer aldım änirde. Yer alyp оборудование goýup şo ýerde ýa-ni fabrika goýup durkan bir gelýär. Siz berden gitmeli. Näme gitmeli? Ne bizim dokumentlarymyz bar, adymyz bar. Men size aýýan aýtdy. Näme? Bu Recep Tapar häzir pensiýa çykmaly özüne yer diýip ýa-ni göz aýlýar şoňa. Şo yer menki diýip. Inanmadyk. Bizem ýok diýip, ýok bul diýdik. Batışlar geldi. Şo bizim alan auksionyny çekilişikde alan yerimizi aldylar. Näme? Biri, ýa-ni hökümetde işleýän biri özüne şo yer aljak bol. Hökümeti ulunup bizim elimizden hakyky ýa-ni bäsenişikde alyndy adamyz elimizden. Biz pul berdik şoňa 250 milyon manat pul berdik. O wagtlar pully, ul pully. Şo ýaly bir kanunçylyklar bolmaz. Sen paraholuk etmek gerek ýok. Sen ýatýan kanun bolmaýarmyň? Hemme zat kak poложено etdiňmi? Arkyň ýatýan. Ol bir port milise özüň urulmayan emhemeşik gelip san kelle agyp giýje ýa ýerine baryp ýa çağırana uraýarlar. Derw ýanak bilerler. Ne şu durmuşy bizde hödürlýär. Açyk isleýän wagt çağıranalyp, ay men aýadym Antalya'da din alyp geljek diýsem gidýär. Ya ýene bir ýa din alyp geljek diýsem gidýär. Bizim aýlyklarymyz beýleki döwletlere bark gelmäne şo olaň aýlyklary bilen diňeçer gidişmäne mümkinçilik bolmaly. Bizde ýok. Näme çağırlyk? $100, $70, $150. Ol aýlyga ýaşap bolýan Türkmenistanda. Ine men Berdimuhamedowa sonra berýän ikisine de ataly oglam. Siz onu pulum diýip hata edeňiz ýok. Ýöne bizim pensionerlerimiz, bizim hökümetdäki işleýän adamlar $150 aýlyk alýar. Hi ýaşap bolýan şo. Ýok. Siz olary paraholuk etmeni öňünden itirýäňiz.
şunu paraholuk etmedi, günden görüp bilmeýär. Ýa-da Türkiýede konsultdaky işleýänler. Hi daşyrmypdy 3-4 dolar ýaşap bolýar. Ýok. Sen olar gidip aňada bärde işlemlen olar bu hökümete geldi, hökümette durmaly. Başaraçylary ýok. Şonu ýaly gelin gaýdyp gelelim. Näçe Türkmenistanda internet ýok. Ine şu günleri halk alaýmasyn, halk eger haklaryny alaýsa, halk hemmede bilýärse, bizi deýuslar, kezzaplar kowar. Bizim işde alıp biz türmeye atarlar diýip gorkýar. Ine şondan birinji olan ýanky edýän hereketi informasiýany beklemek. Hakykaty bilämesinler. Şonuň üçin sen Murgapda ýaşaýan mardak bolan zatlar bilen ol. Biz jaň edip aýdýat mardak bolan zatlar Murgaplara, ýol ötenlere habarlary ýok. Onu sen ýaşaýan ýeriň daş döwrüne bulup geçen zatlary Vatan programmasyny beýan etmeli. Gowy erwet habar tapawy ýok. Şu zatlar boldy diýip. Näme? Erwet habar aýtmasa adamlar ölenokmy ýa betbaşçylyk bolanokmy? Bolýar. Ya aýtsaň şo köpelýärmi? Ýok. Aýtsaň şo köpelenok da şoň öňünden alınýar. Aýtmasaň öňünden alynanok şo. Şu ýaly bular bir näme diýsem kan? Bir söz aýtsam tormuz. Yani şu tormuz adamlar bilen biz öz bagtymyzy, öz geleceğimizi urjak bolýar. Mümkin däl. Hormatly watandaşlar. Ine käme wagt adamlar şeýle diýerler. Men eşdiýänler. TikTok'ta veren eşleyen vah güzel ýaly ülkemiz var, asmanymız parahatçylyk, serdara, şöhrat. Şul pikir doğru doğru dämi? Men sizden soraýan şunu. Siz bana jogap berin. Şul pikir doğru mu ýa-da şu näme doğru mu? Menim pikirimçe näme doğru? Näçe? Birinjiden parahat asmany Serdar ýa Berdimuhammedow bize berenok. Öňden gelýär. 100 ýyldan ozal gelýär. Ondan öň gelýär parahat asman. Näçe bizi uruş bolsun? Biz goňşy halklar bilen dostlukda şertnamalar bar. Şertnamalar Berdimuhammedow çekenok. Öňden gelýän zatlar. Näçe uruş bolsun? Näçe parahat asmanyny bolmasyn? Ýöne şuluň alyp barýan siýasaty Türkmenistanda grajdan uruşyna ödüp parahat asmana ýetikilýär. Şu güneşelli hemme zatlar uturup ýitirip ýanky ýykan bolsalar indi şu parahat asman galyşylar. Şolan ýetýär. Sebäbi eger şu ýyl demokratik opozisiýa şu haramzadalar, kezzaplar aýryp demokratik sistematyny goýmasak öňe grajdan uruşy turýar. Adamyň nägelikleri gün-günden atkyp otýar. MHM'de, PMHM'de, polis, malis, MHM teröristler, polis zombiler hiç kim saklap bilmez. Inanın. 3 hafta köpelläýdi şoları saklap bilmeýär. Sebäbi durmuş ülke otýar. Diňe Türkmenistan näme? Hemme ýerde şeýle. Şonuň üçin ine parahat asman, ine gözel ülkemiz var. Ülkemiz gözel. Olam Serdar Berdimuhammedow ýa Gurbanguly Berdimuhammedow baglar öňden gelýän gözellik. Öňde Aşgabat 80-nji ýyllarda 70-nji, 80-nji, 90-njy ýyllar näme gözellik, bagçylykdy. Ananyň. Häzir Aşgabat bilen öň Aşgabat deňişdir ýa-da. Öň Aşgabatyň bir ışığı bardy. Häzir Aşgabat bir mermerden bir zat bolup bizinki däl. Gurbangulyňky. Öň Aşgabatda bağlanan aşağına adamlar oturýardy. Egzamynlary taýýarlyk görüp uniwersitetden öňlerine. Adamlar artyň edýärdi. Bir topor bir ýerler bardy. Ine birinji parkda top oýnaýardyk gidip. 6-njy metrodan birinji parka gidip top oýnaýardyk. Birinji parka gidip aýlap gelýärdik. Bir näme ýagtylyk bir ýanky ýüreklik bardy. O zatlar ýitipdi. Bular hemme zat gowruşdurdylar. Ýöne iýiz boş. Biz halk göstermeli. Şonuň üçin menim pikirimçe Türkmenistanyň gözelligi Gurbanguly ýa Serdara bagly. Türkmenistanyň gözelligi öňden gelýär. Bizim gözellikimiz. Türkmenistanyň parahat asmany öňden gelýär. Ol bir Gurbanguly bilen Serdaryň gazanyň üstünlikleri. Bular näme gazandyr? Bular Türkmenistanyň baýlygyny satyp Türkmenistany benze zapravka öwürdiler.
Şoň pullary gelip 80%-na göne ulanýar galanam onu muny gurýas diýip Türkmenistany krizide batyryp şo ýerden pullary oglap biz bir gurýas diýip ýa allak bilýär. Gurulan zatlary beýaşa köpelsen hakyky bolmaz zatlar. Şol Aşgabatda näme gurulýan bolsa 5 vilayatda gurulmaly. Ine şo pullar 4 vilayatdan pullary oglandy. Ünsürem näme çöldü. Ine gurulun edýän iş. Türkmenistanyň halkyny ilat etip goýdular. Jemgyýeti ýykdylar. Jemgyýet bilimleri ýykdylar. Adamlar öýlerini Türkmenistan grażdany diýip hasap edip bilen ok, aýdy bilen ok. Başga döwletlere baranda men türkmen nimäni utanýarlar. Sen üstünden gülüp başlaýarlar. Ulum, Gurbanow üçin, siz üçin Gurbanow Berdimuhammedow üçin we Serdar Berdimuhammedow üçin. İki sany idiot, psihik taýdan kellesi bilen adamlar üçin. Türkmenistanyň halky Türkmenistanyň içinden çık gitmeni arzu edýär. Maşgala bol. Başarsa bütün tohum men bir zada geň görýän. Ine şu zatlara göz ýetirmek şu zatlara bir uly mesele de. Şunam ýa göz ýetirip bilmän, ay bizim parahat asmanymyz bar, ine ülkemiz gözel diýip Türkiýede gowda, Ýewropada da gowda bir topar Rus kanallaryny görüp ine erwet diýip pikir edýär. Ýok, o gül ýaly. Men bir gün bir video edip gelýär. Şol ýerden kamerany açjakda şu sentra gitjek, görkezjek. Ýewropa diýerler zaten. Olu ýaly ýok o berde. Ýok, olur ýaly köçürde bir gujoklaşyp gider ýaly. Ýok. Ýewropa diýeni Rossiýada Ýewropa halky köp Ýewropa halkyndan. Rossiýa bulary atdyk. Türkmenat. Buraya zat ýok ýa-da. Ba adamlar ýöne urun meçhurlar pes. Oraya zat ýok. Gow maşallar bar. Gaty kultura tarapdan gaty öten maşallar bar. Olar özlerini ýa-ki gaty namyz sakýarlar, gaty ahlak tarapyndan berk sakýarlar. Bolmasa bütün dünýä bilerdi. Näçe kulturany Fransadan öwrenýär. Şeýle kulturasy güçlü. Berk maşallar bar. Berk ýa-ki tradisiýalar, diýipdiýeler bar. Bolýar. Bizim bu çykyşymyz başga da, şonuň üçin men başga temaga geçmeýin. Indi Türkmenistanyň asmany parahat, gülýal asmanyny bar. Şol adamlar bir zada düşünýär. Diňe 2020-nji ýylyň awgust aýynda aýda 100 000 adam öldü koronavirusdan Türkmenistanda. Sentýabrda da 100 000 adam, 200 000 adam edil ikany öldü. Unutmaýarym. Diňe ikany gurgun edýän ýyllap alsaň ol 500 000 bar ýa. 25 ýyl alsaň. Unutmaýarym. Ukraina bilen Rossiýanyň ardyna uruş gitdi. Uruş asman parahat däl. 100 000 adam ölen o. İki tarapyny goşupdyň, 100 000 adam ölen o. Biz parahat asmanyň aşagynda uruşdan meter örtki dotýar. Şol adamlar düşünen o. Näme maşgalaňyzda koronavirusdan hiç kim ölmedimi? Ya Aşgabat awgust aýynda men indi beýleki vilayatlara aýdam o. Ol прививка et başlanlaryna, vaksinasiýa. Aşgabatda ýöresem maňa videoda görkezdiler. Ýöne pata bolup dotýar. Uruş bolan näme? Ýa adamlar ölüp dotýar. Baran ýerine sadaka pata. Şoň üçin biz galdyk, şoň üçin biz çykdyk öňe. Ölüp dotýar. Indi Türkmenistany türme öwrüdiler şolar. Haýsy döwletde Türkmenistany bir döwlet türme öwrýärler. Diňe Demir Koreýada we Türkmenistanda. Hatda Afrika döwletlerinde de ýa bu üsçük bolýar, bu serketler açyk bolan başga dünýäde ýa bolýan zatlar görüp o ýerden öwrünip üstüp goýdyrlar öz döwletini. Öňkü Afrika ýok, aş suwsuz zatlar. Galmady ni. Meni işläp ýörler şu Afrikanlar. Öz ýurtlaryny görüp. Onuň häzir Fransadan öz ýurtlaryna gidýärler. Aňarty häzir gowy başlyşylar. Hemme Afrika ýurtlarynda ýöne köp ýurtlar häzir ýygyna gaýdýarlar. Aňarda rahat ýaşaýan, rahat işlejek bärde
Ay bu sistemman halam ok, aňarda nimedi. Bilimler alyp ýygyna gidýärler. Haýsy döwletde 80% halky döwlet taşlap gidýär. Haýsy döwletde 45% halky daşyna işläp, içinden halky ýa bollap. Mene bilemok köp san döwlet şunu ýa. Birki bolaýmadan. Şoň üçin bular näme adamlar? Hiçler. Bular şu oturup bolýan zat bolsa hemmesini utuldylar. O azajyk pul daş töwerine ýa-ni zyňýalar, parahorluk bilen olar parahorluk galdyrýarlar. Olar halky talýarlar, olar hiç zat diýen oklar. Ine şoň bilen şoň öýler we ýanyna bir gatysy 2000 adam. Başgalar garşy bu sistema doýdular. Hatda parahorlar bilýär bu kedreti işleýär. Bu zatlar soňu bar, elbetde getirjek. Gaty bolşy. Ya şular Türkmenistana oglarlar, döwlet basmalarlar, ýa-ni ofitsialna, administrativ, ýuridik tarapyndan ýa-da bir gраждан uruşuna barar diýip bular gaty düşünýär. Öýler aýdýar. Şoň üçin şol ikisany kezzap näme östürdi? Türkmenistany östürdimi? Türkmen halkyny östürdimi? Bunun üstüne zady yalançylyk, kezzapçylyk, ýallakçylyk, öz dogan garnaşlaryny, öýlerini üstürdiler de baýatdylar. Başga zat ýok. Diýmek, bütün 16 ýylda şol alyp barýan işleri diňe çüýrük tokumy üstürdiler de häzir bundan çüýrük tokumy mümkinçilikleri uly ösküp otyr. Men size bir mysal getireyim. O şanmy, panmy we beýleki ýygenlerin her ýygenin bir tane öz emheme işgäri bar. Bir tane öz prokuratura işgäri bar. Bir tane sudda işgäri bar. Ve bir tane polisin bir ýolbaşçysy bar. Bular bir düzünçlük edýär. Näçe beýrany ok? Edýär bir düzünçlük derrew emheme jaň edýär. Ilgak gelýär beýleki arkasynda ýygen ol. Hemmesini söýýär. Polisiýa bir saklanmaz ýa-ni saklajak bolsa söýýär. Häzir basaryn nimelerini zat gorkudýar. Gaýty helak bolan adamyň elinden tutup akydýarlar. Polisiýa jaň edýär, polis böküp edýär. Onu suwda etýärler, suwda bolsa muňun üstüne hemme zat ýükleýärler. Prokuratura öz ýükleýär. Buların öýleri Türkmenistanyň içinde kiçik döwletler ýaly, ýa-ni öz MHM'si bar, prokurorlar bar, öz polis bar, öz ýa-ni kadyety bar. Onanyň istenlik wagtda aýtdylar, daýy men lewa goýsana, ýa lewa gözükçü etjek, men şo ýerde nime etjek diýip kiçik köşçagy gurar da şo ýerde gel häkimi talap, häkimi aýagyny ýa-ni oşatdylar. İçinde gezer gyýlary dogurlap, onu gamçylap, hiç mişat diýler. Şoňa baryp otyr. Ne şoň öňüni aljak bol, biz siz aýdýar. Uýkudan oýanyň watandaşlar. Ananyň sizi gamçylarlar. Biz ýöne analitik tarapyndan hata etberdik, şoňa baryp otyr. Azyk ýol aldy. Haçanla Berdimuhammedow gyýytka wagtda Türkmenistany paşalyk geçirse, ananyň men efirim ýapýan. Boldy. Menden kömek ýok, men ediljekkä, men başajak zadym ýok. Ine onu çeldi biz görüşmek. Poýuz giden soň o bir-birini nimelerini gerek. Ya urşuk toran soň muştun görkezmek besbalezmi. Wagtyny etmeli. Hemme zady öz wagty bar. Şonu etmeden gijaly. Bize ýam 30 ýyl gijaly. Men bir zada düşünemek, bir topar size esaslar verdik. Näçe Türkmenistanyň durmuş gowçulugy bar. Näçe Türkmenistan gowulsun diýip size bir topar argumentler berdik. Şu bolmaly, bolup bilmez. Sebäbi bolar ýaly hiç bir şertler ýok. Şunu ýa gowulup bolar ýaly Türkmenistan öser ýaly bir öňe gidişlik ýok. Hiç ýyly ýa şu ýol boýunça gidişlik ýol näçe ýa-ni jadyýlyk bolmada, öz-özüne gowulaşmaz. Hökman bir işlemeli, ýa-ni bir topar işlemeli, ministrler, kabinet ministrler, ýa-ni ministrlikler, hökümet işgärleri şoň bilen bolmaly. Oraya ýokarda öz kezzapçylyk, ýa-ni gatlyk, ortada öz kezzapçylyk, gatlyk, aşagda edilýän kezzapçylygyň ýokaryň halalara ýok. Bular kezzapçylyk edýär, ýokary pul oklaýar, ýokardaky näme etsem şonu göze düşme, pulunu alýar, jüýsüni alýar. Elbetde bizde gowçuluk bolmaly. Elbetde bize ýem bir toşga geldik. Şundan soň biz ýa boyun almaly,
Türkmen halkı gitmeli, İran'a dönmeliler, öz yurdunu yitirmeli. Sebäbi ikisany kezzap bizden Türkmenistan'ı alır bolun ulurum gidirerler. Olur batırarlar yani kreditlere. Ikisany Türkmenler adam batırar der o getirip ine investisiya getirdim. Dava şu nedir, şu nedir? Gerekmeyecek proyektler ettirip batırarlar. Ya onun giydireceğim, o kreditler yapmalılar. Bunu yap bilmem. Elinden Türkmenistan'ı giderler. Yine borca iş. Yine şularda barmadı yani. Bir topar halklar yine Kürt halkı öz açtığını görüşüyor, öz yerlerini alacak olup ne yaşayacak görüşüyor. Bizim son şovuna barmalı var. Öz yurdumuzu, yerlerimizi, öz ata-babalarının mazarlıklarımızı, yaşlıkta geçiren yerlerimizi yitirmeliler. Kim olur ikisani kezzap? Çürük tohumlar. Kime göre olur? Hiç kime. Türkmen halkına geliyor yok şu an. Onun hiç vakt Türkmenistan'ın normal durmuşunu ümit çık bilecek küçük dompravleyle yol boşuran borç bilmeli adamlar da. Onlar türmede oturmalı adamlar. Ben size şunu düşünecek oldum. Şunun için Türkmenistan'ın internetini yapıyan, komanda veren Berdimuhamedov Serdar, Gurbanlı onu kontrolde saklayan, onu yerine getiren Çakkiyev, Türkmenistan'ın kommunikasiya, transport yani seriştirlerini kabinet ministrinin içindeki yürütü kurumu etip koydular. Şol kontrol eder yani. Hiç el ministr yani şonu çözmedi yani. Görünen onun prezidenti boyun eder yani koydular. Şol adam Altın Asır Türkmen Telekom'un yankı hemme mümkünçülüklerini bir firma getirdi. Şo yerde de öz güýüni goýdurup şonu kontrol ediyor. Onu hiç kim kontrol etbilmedi yani. Onun üstünde imhını goýdurup. Näçe? İnformasyon ulgamlar kontrolü. Türkmenistan'ın 92-nji ýyldan bäri dörenden bäri gat kontrol. Sebäbi şol kontroly saklamasaň halk uhudan turýar. Bunuň esasy ýani jadygeligi Türkmenistanyň halkyny garankyda uhuda saklamak. Ine biz size ýagtylyk berjek bolýar aktivistler bolup. Şonuň üçin men şu tema gaty wajyp diýip size düşündirýän we siz şunu garşy özüňiz görüşmeli. Her adam özü öz informasiýony kanallaryny tapmaly. Imo, WhatsApp, IQ, yani Facebook, niden nimesiniz yazılın, korkman, sizin hakkınız doğru var. İstedik zat görmeli, istedik zat eşitmeli. İstedik maglumatları deňişdirmeli, sizin o doğru hakkınız. Siz Türkmenistan'ın ilatı olun, siz Özbekistan'ın ilatı olun. Hemme dünyada, şu dünyada yaşayan adamın hakkı şu. Onu hemme dünya konvensiyaları, dünya şertnamaları onu berkiliyor. Şonuň üçin siz öz pikiriňizi ýazyň. Näçip ýollar ýapýarlar? Näçip internetde ýapýarlar? Näçip bizim halkymyza hiç ýeli mümkinçilikler döredenoklar azat şirketlerden geçer ýaly, azat bu vilayetden bu vilayete geçer ýaly, azat maglumatlar biler ýaly, hakykaty biler ýaly. Ýani şu videoň aşagyna kommentariýa. Indi men sizden sorajak bolýan ýollar näçip ýapýarlar? Ýene de olan bir informasiýony yani maglumatlaryň bir görnüşi. Daşa wagt gelen adam, Türkmenistan'ın daşına çık gelen adam hakykati görüp infarkt bolup bilýär. Ýüregi durup bilýär. Biz şeýle erwet ýaşaýan ekenik. Ine bärde işe gitjek bolsaň ýolda durup kafe içip bolýar, yani çay içip bolýar. Bir açyk özüňi stresden çykaryp soň işe gidip işden gaýdyşyn bir ýene bir kafejikde oturup naharyp bolýan ekenik. Türkmenistanyň oraya mümkin. Ýa bir ýerde iş eden, günne kafeye baryp çay içip ya kofe içmeli ya restorana oturmaly. Bäde diýmek azatlyk bar eken. Men ýani her wagt göňürýärdim, soragy berýärdim Türkdäki oglanlara, gyzlara, ýaşullarymyza. Näçe Türkiýede 12-14 saat işläp, iş etýär, gurşulukda gelip ýörüňiz ýöne Türkmenistanyň oraya işlemen, ýani Türkmenistanyň galman ýöne de Türkiýede şu kynamada Türkiýede boljak diýip gelip ýörüňiz. Olur maňa her hil argument diýdiler. Ay bäde pul gazanýar, eýle gazanýar, Türkmenistanyň gazanyp bolýar. Türkmenistanyň çykdyjy açyk galan bir ölmez ýaly bolup bolýar. Hawa.
Onsoň men buları düşünürdim. Te azatlyk bu Türkiýede. Sen isleýän wagty gidip bilýän işe, gelip bilýän, isleýän ýerinde işläp bilýän, isleýän ýere gidip bilýän, bu vilayatyna geçmelär, ya bu etrapdan bu etrapa geçmelär, ruhsatlar almaly olar ýa. Bizim türkmenlerimiziň Türkiýede haklary bizim türkmenlerimiziň öz Türkmenistanda haklaryndan köp. Inanyň şoňa. Te azatlyk bar o ýerde. Şoň üçin şu azat döwletde ýaşasyň gelýär. Şoň üçin azatsyz Türkmenistanda ýaşasyň gelenok çykyp gidesin gelýär. Bir topar daşdöwrüň paraxorlar, bir topar daşdöwrüň idiotlar, idiot görkezmeler ýerine ýetirýän idiotlar, olar düşünürem, bolany gakyryň gelýär, nereden gelýär? Baran ýerinden paraxor. Şundan adamlar görüş bilmän gaýdýar. Ine şu zatları men size düşünürmeler olar anyk görünüp durýar. Indi men size bir ýanky zat beýan etjek bolýan türkmen hökümeti Türkiýe hökümetinden türkmen garażanlara Türkiýanyň wizasyny girizmesini talap edýär. Ünsün bir hökümet, bir döwletiň bir hökümeti, onuň esas maksady öz watandaşlary üçin bütün dünýäde gezer ýaly, şolary tanar ýaly, şolary hormat goýar ýaly, şoň haklaryny gorar ýaly bir topar döwletler bilen gatnaşyklar gurup, ýürütdi diplomatik gatnaşyklar gurup, şo ýerde şu bizim ýani şu hökümetiň adamlary baranlar özüni azat duýup ýani gorgda bolar ýaly, şöyle arqyn gidip biler ýaly wizasyny aýdýarlar. Bir topar hökümetler ol ösüş ýoly. Indi ösüşden отрицательный ösüş, Russiýanyň diýişi ýaly отрицательный ters ösüş diýdi-de. Ters ösüş bolany ýani batga bolýar. Ine batga ýoly, ine Türkmenistan. Öz halkyna betbarçaly saljak bolup, şular kynçylyklar artykmaş döretjek bolup, Türkiýe hökümetinden talap edýär, türkmenler wiza girdin. Kelläňizde sygýan zatlarmy? Ondan şu ýaly ýolbaşçylar iksan kezzap nire Türkmenistany aksin. Dine öz hususy elçiligine. Nire türkmen halkyny aksin. Dine betbarçylar. Men size bir zat öküzjek bolýan, hormatly watandaşlar, ünsürim. Ine şu ýerde, şu turatda görüşüňiz ýaly, Türkmenistanyň Türkiýedäki adatdan daşary we dogly ygtyýarly baş ilçesi bolan Amanlyýew Işanguly Hodja Muhammedoviç. Bu seredim şunu. Şu adam hakyky kezzap we Türkiýede soňky 5 ýylda eger türkmen garażanyň problema bolan bolsa, awtory şu. Şu kezzap günäkär. Şu kezzap gurbanlyk bolupna gaçyp gitdi şu ýerden Türkiýeden. Sebäbi biz muňa garşy iş gozgadyk. Sebäbi eýýem ýuridik tarapyndan muny ýanky jogapkärçilik çekip başlady. Şu kezzap äýnekli serdim ünsürim. Şu ýerde saq tarapda ikinji äýnekli kezzap hormatlanmayan Türkmenistan Türkiýeden adatdan daşary we dogly ygtyýarly baş ilçisi bolan Amanlyýew Işanguly Hodja Muhammedoviç. Şu adam sizin ýygyňyzdan ýyzarlamak üçin MHM'ni koordinasiýa etdi. Konsulluğa baranlarda problemalar bolar ýaly, hiç kime pasportlar düzeltmedi ýaly, paraxorluk edip her pasportdan $3.500 alar ýaly. Hatta pasport alanlarda on bir ýani tölemesi bir $3 da $1 da. Ýani pulu geçirsen, manatdan dolar geçirsen, ýok ol $3.500'dan $10.000 çelip pul alıp biznes edip kezzap Raşid Meredov bilen bir hatarda kezzapçylyk edýän adam. Ine ünsürim, ine şu Amanlyýew Işanguly Hodja Muhammedoviç. Biz muny hökman basar Türkmenistana baralmazda yer maşandan tapar şu kezzap. Ine şu kezzap hemme Türkiýede ýaşaýan soňky 5 ýylda ölen görgüllü adamlaryň günäkär. Şol adamlar öýüne barylmady. Ol ölen adamlara beýlek Türkmenistanyň adamy gelbilmedi. Türkmenistanyň hökümeti kömek edilmedi şolara ine şu kezzaba bagly şu. Şu kezzap öz jogapkärçilik işini ýetirmän
gaýtyp Türkmenistana jaň edip emheme gulluklaryny getirip ulanyp ol pasostan diňe türkmen halkyna göreşen adam şu. Şoň üçin gaç gitdi şu. Gaç giden soň häzir täze ilçi ine şu adam ünsürin şu eýnekli oğlan Amanlyf Işan bolup. Türkmenistanyň Berdimuhammedow bilen bir hatarda basyljak adam ine men ýörüýte şu material edýän, şu material video YouTube'da durur. Haçan Türkmenistana bir ti wagtda baranda birinji bilen şunu galdyryp şu janaby çağırdy. Ine şu adam ünsürin Türkmen baýdanyň arkasynda gizlenip Berdimuhammedow ýaly Türkmen halkyna garşy görüşdi. Ertiden akşama çelin edýän işi Türkmen halkyna basyşlar etmek, universitetlere, institutlara, emhemelere iýerip, adamlara iýerip, studentler gorkudyp, olu aglap bize jaň edip. Ölen adamlar kömek etmän gaýtyp bunyň üstüne tökmekler atyp. Bir topar adamlar öz haklaryny gorajak bolsa, olar terrorist hatlar ýazyp, bir topar zatlar edip Türkmen halkyna garşy görüşen adam. Ine şuňa ýanky başlan. Ine şu adam Amanlyf Işan bolup Hoca Muhammed. Bellek goýun şuňa. Ine şuňa kimde kim şula olanlarda, şula adamlarda maglumatlar bar bolsa, kezapçylyk barda bize hökman informasiýany urulun. Meniň adreslarym beriler şu videoň aşagyna bir sebäbi muň dosiýesini jemläp dur. İkinji kezapma men şu barada da görünmejek. Häzir terdim ine täze belinen ine bu konsul, pasol. Täze belinen Işan bolup Mekan Aman Muhammedowich. Anna Muhammedowich. Azerbayjanda ilçi bolup ýören adam, häzir Türkmenistana, ýanky Türkiýede baş ilçilik bellenili entermelen Türkiýe. Sebäbi Türkmen hökümeti gorkýar. 16 Awgustda bolan zatdan soň häzir Türk hökümetiniň hukuk goýan gurumlary konsul we pasoslary atak edýärler. Bular jinaýda çarjak bolýarlar. Şondan gorkup Türkmenistan hökümeti diňe Türkiýede bütün dünýäde masgar etdi. O watan programasyna näçe dünýäde masgar bolsa, dogry kesine ýer. Ünsürin. Ine şul täze geljek pasol, biz görüş bu işleşine nähili. Türkmen halkyna hyzmat edýärmi ýa ýene de öňküýal kezzap Türkmen halkyna garşy görüşýär. Biz onu görürüz. Ýöne Amanlyf Işan Hoca Muhammedowich ol eýýän jinaýatçy, jinaýda çekiler. Täze bu hemme edýän jinaýatyň dosiýasy biz ýygnap Indi men size haýyş etjek bolýan, Türkmenistan Istanbuldaky baş konsullugyň ýolbaşçysy Seyit Mammedow Muratgelli Ballyewich hakynda. Kimde kim maglumatlar bar bolsa, o arada biz aýratyn reportaj eder, sebäbi Türkmen halkyna göreşýän ata ogully kezzap Berdimuhammedowyň iň öňde gidiji generaly, kezzap, yalançy bir nejis generaly ine şul Istanbuldaky baş konsullugyň ýolbaşçysy Seyit Mammedow Muratgelli Ballyewich. Bize şoň suratlary gerek, kezapçylygy gerek, hem informasiýalar gerek. Men internetde gözledim, şuň bir keşfini tapaýyn diýip. Inanyň Türkmenistanyň pasollar we konsullaryň 80% öz ýüz keşiflerini gizleýärler. Hiç ýyl bu publişne çykyş eden ok, hiç ýyl iş alyp baran oklar. Diňe gizliň hökümet bilen gürleşip surata düşmän gaçyp ýörler. Bunyň görkezleri zady ýok. Men size gurrun berdim. Ol Toyly Ataýew hakynda. Idiot. Türkmenistanyň Ukrainadaky baş ilçisi ýygnak geçirýär. Ulu zalla Ukrainaň ýanky universitetinde ýygnak geçirýär. Şo ýerde Türkmenistanyň garşylygyny 30 ýyllygyny öwüp Türkmenistan ine dünýäde bar bolan soň bütün dünýä saklanyp dur. Bolmasa Türkmenistan bolmasa dünýä ýykylýar diýip bir kelle sığmajak zatlar aýdyp muhsinlerim adamlar gülüp oturup şo ýerde Ukrain halkyny Türkmenistanyň 30 ýyl garşylygy bilen tutýar. Idiot dämi? Idiot.
Ýokurda oturan idiot. Ol diňe özü ýanyk idiotlar ýa. Ine seredim. Ýanky men görkezden adamym. Ine ünsüriň. Amanlyk İşanguly Hoca Muhammedowич. Yüz kesipine serten bir adama men diýär. Ýöne hakyky halkyň düşmany, watan döwünügi türkmen halkyna garşy 5 ýyllap görüşip gelen. Diňe medalar alýady, ananyň. Muny tutup basan okda. Ine şu ýaly. Öz halkyna garşy banditler hökümeti basyp alyp, hökümeti tozdurup, diňe ikisi dolandyryp, bandit hökümeti ýasap, hökümetiň peçadyny ulanyp, hökümetiň hemme atributikasyny, gerbini, munyň baýdagyny, munyň giýimini ulanyp, bütün dünýäde hemmeleri allap, içinde kezapçylyk edip, öz halkyna garşy görüşýär. Indi şula banditler bizi gowçulyk eltermi? Elbetde ýok. Näme garşy? Men şu zatlar size düşündürjüň esasy zady wagty geldi. Biz bular çalışmaly. Biz herekete girmeli. Şoň üçin men size aýdýan, ýatly diýän, her adam iki adama jan etmeli. Düşündürmeli. Demokratik opozisiýa güýçlenip bolýar. Demokratik opozisiýa şu ýyl Türkmenistanyň içindäki sistemany çalışýar. Siýasat sistemati çalışylýar we iki sany bandit, kezzap, watan düşmanlary Gurbanyň Berdimuhammedow bilen Serdar Berdimuhammedowy tutup jenayda çekýärler. Diýip şol maglumatlary ýaýrylar. Kyn görmän. Her adama aýdan adamdan ýene iki adam aýtmaly. Türkmenistanyň içinde köp adamlar uhuda getdiler. Turizm şolary. Boldy. Wagty geldi. Biz buraya durmuşam münasip diýerler. Ho, kösen paraxorçylyk etmäni mejbur, kösenmäni mejbur, arlamany mejbur, ýallakçylyk etmäni mejbur. Urýar şertler bolmaly. Onu hökümet kontrolüne sakmamaly. Näme şuraya şertler? Ösýe asugudalyk, arastyrçylyk, namusçylyk, wyjdançylyk, ýa-ni watançylyk zatlar ösenokda gaýtyp, ýa-ni ýallakçylar we watan satýanyr uýaşy. Diýmek, biz hemme çalışmaly. Şoň üçin wagty geldi. Ine bir watandaşymyz ýaly. Murad aga meniň gören zorluklarym, horluklarym köpsi görýär. Ýöne ýaşaň hemmetiniň aklyna para berip işini düzeltmek. Düşünjeleri var. Vatandaşlarymyz paraxorçylyga garşy görüşmän. Men işimi para berip düzeltdirim, menki bolýar diýerler. Her kimiň helakçylyk we kynçylyk başyna düşende, her kimiň öňüne helakçylyk we kynçylyk başyna düşende düşünýärler. Şoň üçin kynçylyk bilen düşündirmeli bolýar. Gattor belläkleşdi vatandaşymyz. Biz pikir edýär ine şu meni ýanky gozgamady şu problema. Ay gurban zatda diýär. Men işim ýok. Ýoluna şanyk etdir ýa-da paraxorçylyk dowam edip konsullar bilen ýanky olary lipbe edip olary Hudaý alyp gezipdir. Bir zat düşünmek. Hökümetdäki işleyen adamlaryň esasy 99% borçy bize hyzmat etmek. Bizi talap pulumuz almalylar, bize hyzmat etmek. Onu bizim konstitusiyon haklarımız bozup, öz jogapkärçilik haklaryny bozup, bize garşy öz haklaryny ulanyp görüşýärler. Kastiýa alyp öz halkyny urýarlar. Hem diplomat bar dünýäde şu ýaly eline kastiýa alyp öz halkyny urýar. Özem general konsulun ornmasary. Näçe basylmady, näçe tutulmady? Hani baş prokuror? Hani Serdar Berdimuhammedow konstitusiýanyň tepili? Hani goýşol aktivist aýtyn, aktivist bolmasyn. Goýşol aktivist yalan aýtsa da, hiç kimiň ılaýtada diplomatyň eline kastiýa alyp şonu urmana haky ýokdur. Haýsy urdan garasaňam, diktator urdan garasaňam kanun bozuldy. Hani jogapkärçilik? Hani adaletlik? Ýok. Ine şu adaletliği yerine koymak için biz sizi diktatura karşı, şu çüýrük tokuma karşı görüş çağırýar. Hormatly vatandaşlar. Şoň üçin men şoň bilen gepleşip oturýan, men häzir Belarusiýanyň opozisiýasynyň bir lideri bilen çykyş etmeli. Onuň kanalyna Dmitri Belkunets diýär. YouTube tursaňyz 18.00 men çykyşym bar.
Parij wagty bilen. Şoň üçin men efirimi utanmaly bolýan. Siziň hemmeňize barynjy bilen jan hak arzu edýän adalatly we azatlyk arzu edýän. Inlik çykyşlar içendi. Sag bolun, hormatly vatandaşlar. Sag bolun.